2019-yň soňy 2020-nji ýylyň başlarynda men bu herekete girip başladym. Başlarynda men bu herekete geçip başladym. Şu oglum, uly oglum armiýadan gelen wagtlary eje ýanyňa geleýin bir özüň gynalyp otyrsyň dedi. Men gelip kömek edeýin saňa dedi. Bolýa dedim soň ýoluna bilet aldyk, geçirmediler. Hiç bir sebäpli ýok, geçirenler ýok. Soň meniň hem gaharym geldi. Gaharym gelip şu zatlary soň şu öňümden çykan başda Azatlygam izledik bizler, Düýejinem izledik. Şu kim kanala çyksa şu Türkmenistan näme üçinende bezzakonýa bolup duran ýurduň içinde şuň ýaly adalatsyzlyklar bar. Adamlaryň aýdan gepleri kulagyňa ýakýar. Şu aralar soň protestlere çykmaly diýip başladylar. Şu şu wagtlar soň Halmyrat aga öňümden çykdy. Halmyrat agany diňledim. Maňa biraz düşünjem aklyma uýup näme edip başlady Halmyrat aganyň aýdan zatlary. Soň şuny izläp başladyk. Soň şu wagtlar proteste çykmaly diýen pandemiýa başlady şu döwürde. Pandemiýa döwri başlady. Soň meniň oglumyň yza gitmesi, aeroportdan geçirmesi, pandemiýa döwri, işsiz galdym. Hiç bir konsullyk işgärleri, bizleriň ilçiler, Türkmenistanyň konsuly hiç bir bizleriň Türkmenistanyň watandaşlaryna hiç bir ýardam eden, kömek eden ýok. Ne pasport tarapdan, ne ne bu näme diýerler? Bärde türklerini görýäs, başga döwlet özbekleri, gyrgyz, başga döwletlerden bar konsul işgärleri, konsullar kömek edýärler. Ýöne bizlere hiç bir kömek ýok. Işsiz otyrys, işsiz galdyk. Ine şu hemmesi üst üstüne soň näme boldy? Arakdan ölen 60-a ýakyn türkmen watandaşy, Türkmenistan watandaşy öldi. Şulam üstüne goşuldy. Soň 27-nji aprelde 2020-nji ýylda Lebapda, Çarjowda, bir-de Maryda tebigy betbagtçylyk boldy. Hemmesi üst-üste geldi. Meniň goňşularymyň, meniň öýüm, özümiň hem öýüm, goňşularymyň öýi, garyndaşlarymyň öýi, näçe bir ölümleriň habaryny aldyk. Soň şulardan ugradylan habarlary näme etmäge wagtlar ildeşlerimiz ugradýarlar, ýöne ekranlara goýmaga ýol berenleri ýok. Näme hakky bar? Bularyň näme hakky bar? Adamlar.